Assalamu alaikum. Waleyküm. Men ne ulu täzeligim ma? Ýakyna toýum bolýar. Wiza aparatyr ulu matlaga gerek maňa. Utlaýars. Toy bu iň ajaýyp bir söz. Şoň üçin biz size ilki öz eden işlemimizi görkezýän. Geçin oturaýyn. Baş üstüne bizde iň döwrewap kameralarda, ýagny 4K formatda düşürýär. Renkler edil kinolarda aqýaly. Toyumuzy gönü ýaýlamda ähli mehmanlarymyza ýetirýän ýurdumyzda meşhur bolan Elegant Video Production köp sawolsuna ýatyna giň kant meýdan şamy. Her bir ýylgyrşy, her bir pursady sypdyrmaz. Hemme zat ýokary derejede bolar. Berekella. Siz öz işiňiziň ustady. Hakykatdanam gerek zat maňa da şudy da. Toyuňuz gutly bolsun. Elegant video siziň her bir pursadyňyzy baklyga urar.